Türkmenistanda Gara bazarda dollaryň resmi 3,5 manat çalyşyk bahasyndan tas 12 ýe ýokurlanmagyndan soňra ýurtda onsuz hem ençemesi gymmatlan haritlaryň hususan da azyk we iýmit önümleriniň bahalary düýt götür ýokurlandy. Ykdysady çökgünniň arasynda hojalyklar günüň dowamında diňe bir gezek nahar edinip eti aýda bir gezek satyn alyp oňjak bolýarlar. Galy berse-de habarçylarymyz işsizligiň we pul ýetmezçiliginiň netijesinde zibil taşlayan gapyrjyklary dörýänleriň köçelerde we bazarlarda dilekçiligi edýänler seýlede tin suwdasy bilen meşgullanmagy mejbur bolan aýallaryň sanynyň görülip işdilmedik derejede köpelýändigini habar berýärler. Geçen hepdeniň aýagynda Gara bazarda dollaryň 41 manada ýetmegi bazarlarda haritlaryň bahalaryna hem destine öz täsirini ýetirdi. Hususy dükanlarda Gara bazarda dollaryň durnuksyzlygy sebäpli haritlaryň narhlarynyň günde 2 sapar hem üýtgeýän gezekleri bolýar. Onsuz hem pulsuzlukdan kösenýän ýylat ýegin eşik almakdan geçen iýmitine hem ýetirinip bilmeýär. Bahalar bir çak keýigiň şahyna çykdy diýip marly ýaşaýjylaryň biri 12 aprelde habarçymyza nägileligini bildirdi. Habarçymyz ýurtda ortaça aýlyk hakynyň 1200-1300 manat aralygynda bolup durýan mahaly häzir 1 kilogram itiň bahasynyň 70 manada, günewakar ýagynyň 50 manada, 1 kilogram şekeriň 30 manada, makaronyň hem 30 manada çelini ýokurlanandygyny habar berdi. Mariniň döwlet dukanlarynda gündelik 3 manatdan satylýan çörek hem gatygitde bary ýogy 30 adama ýetýär. Uzaklygyň nowatda duranyňa garamazdan çörek alyp biljegiň gumany, elden satylýan çörek 6-12 manat aralygynda bahalanýar. Muňa köpleriň gurby çatmaýar diýip 40 ýaşlaryndaky marly habarçymyza gurrun berdi. Atlandyrylmasızlygyny soran raýat indi hojalyklaryň günde diňe bir wagtyna nahar edinip güzäran geçirjek bolýandyklaryny hem sözüne goşdy. Bu ağırlykda lewapdaky habarçylarymyz hem sebitiň bazarlaryndaky bahalaryň maradaky narhlary bilen deňleşendigini aýdyp ýylatyň gün güzäran wagtynda gaty aljyraňy ýagdaýa düşendigini belleýärler. Türkmenawatda gymmatçylygy nägile bolup içini hümledip ýören adamlary barha köp görse bolýar. Etin gymmatlamagy bilen bazarlardaky kalbasalaryň, börekleriň, somsalaryň bahalary hem tas 2 ýe ýokurlandy. Mal bazarlarynda hem bir ýaşly goýunlaryň bahasy 1500 manatdan 2000 manat boldy. 2 ýaşar goýunlaryň bahasy 3000 manada ýetdi. Adamlar öň hepde bir gezek et alan bolsalar, indi onu aýda bir gezek satyn alýarlar diýip Türkmenawatly ýaşaýjylaryň biri 12 aprelde habarçymyza maglumat berdi. Ol tebitde ozal dini däplere laýyklykda adatça degişlilikde kän bir geçindi bolmadyk doňuz eti üçin hem görülip işidilmedik derejedäki nowatlaryň emele gelip başlandygyna üns çekdi. Adamlar iri we kiçi sakly mallaryň goýun we towuk etiniň çenden aşa ýokurlanan bahalaryna düz gelip bilmeýän doňuz etini satyn alyp başladylar. Onuň 1 kilogramynyň bahasy 47 manat. Bazarlarda häzir esasan doňuz etiniň satylýan bölümlerinde adamlar nowatda durýar. Beýlik mallaryň etleriniň öňünde juda az adam görünýär. Nowatdaky duranlaryň arasynda doňuz etini ilkinji gezek satyn alýanlar hem bar diýip Türkmenawatlylaryň biri gurrun berdi. Şol bir wagtda azyk-çylygynyň arasynda paýtaxt Aşgabatyň döwlet dukanlarynda hem möhletli geçip daýlanan et önümleriniň tywda çykarlandygy barada maglumatlar gowuşýar. Şoň paýtagtyň 32 belgili döwlet dukanynda konserwirlenen pomidor şiresindäki towuk buduny satyn aldym. Öýe baranymda ol zaýy çykdy diýip Aşgabatly ýaşaýjylaryň biri 12 aprelde maglumat berdi. Azyk we beýlik haritlaryň düýp götür gymmatlamagynyň arasynda ýurtda şäherara taksi hyzmatlarynyň bahalary hem ýokurlandy. Lewapdaky habarçymyzyň maglumatyna görä darganaty gazojuk ugru boýunça taksi haky 10 manatdan 40 manada, Türkmenawat Aşgabat ugru boýunça hem 800 manatdan 2500 manada galypdyr. Türkmen häkimetleri ýurtda hereket edýän valyutanyň iki kursy, onuň ykdysadyýety ýylat ýetirýän oňaýsy täsirleri barada dymýarlar. Azatlygyň bu baradaky soraklaryna hem jogap bermekden ýüzürýärler. Türkmenistan Türkü Geňeşden gaça durýar. Türkiýe bilen Russiýa Merkezi Aziýada bassaşlyk edýär. Nikkei Aziýa öňde barjy Ýapon neşri Türkiýanyň Merkezi Aziýada Russiýa bilen bassaşlygyna syn berýän soňky makalasyny iri döwletleriň arasyna sebit bilen ýakynan hyzmatdaşlyk etmek üçin barha ýokurlanýan geosyýasy bäsleşligi üns çekýär. Türkiýanyň Merkezi Aziýada Russiýa bilen bassaşlygy güýçlenýär. Sözbaş bilen çap edilen makala Türkiýanyň hemde türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň Türk geňeşiniň sebitdäki roluny, Russiýanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen däp bolan ýakyn gatnaşyklaryny saklap galmak tagallalaryna syn berýär. Makala Türk geňeşini Ankaranyň sebitdäki türki dilli döwletler bilen gatnaşyklary ýygjamlaşdyrmagyna itergi berýän Gural hökmüne garaýar we bu tagallalara Russiýanyň bildirýän garşylygyny utaýar.
31 martda Türk Geňeşine girýän ýurtlaryň döwlet baş tutanlary video aragatnaşyk arkaly resmi däl sammit geçirdi. Ýygnaga geňeşiň çakylygy boýunça türkmen lider hem gatnaşdy. Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşi Türk Geňeşi 2009-njy ýylda esaslandyryldy. We Azerbaycan, Qazaqstan, Qırgızstan, Özbekistan we Türkiýe bu guramanyň agzasydyr. Ýewropa ýurtlarynyň Wengriýa geňeşiň synçy agzasydyr. Betarap Türkmenistan geňeşi agza däl ýöne Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan soňky ýoknokdadan çykyşynda Türkmenistany ýene-de bir gezek gurama agzalyga çagyrdy. Bu soňky aýlarda Erdoğanyň Türkmenistany ýyly eden ikinji bir meňdeş çagyrşy boldy. Hasıl dekabrda Türkmen betaraplygy münasibetli türkmenlere ýiberen video gutlawyny Türk prezidenti Türkmenistany gurama agzalyga çagyrypdy. Yapon neşri Ankara'nın Aşgabady ýyly Türk Geňeşine çagyrýan wagty Moskwanyň Türkmenistan bilen gatnaşyklary ýygynlaşdyrýan onaýdýar. Gurbanguly Berdimuhammedow 31 martda Türk Geňeşiniň resmi däl ýygynyna gatnaşdy. Türkmenistanyň daşary işler ministri we hökümet başlygynyň orunmasary Reşit Meredow bilen prezidentiň ogly we vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň ýol başlygyna Türkmen wekiliýeti 30 mart 2 aprel aralygyna Moskwada ýokary derejeli Rus resmileri bilen duşuşdy. Moskwada Rus kardeşi Sergey Lavrov bilen geçiren duşugyny Reşit Meredow Russiýanyň pandemiýaga garşy Türkmenistany ýiberen himayatyna minnetdarlyk sözlerini beýan etdi. Saparyň ýyly 9 aprelde Türkmen prezidenti ogly Serdar Berdimuhammedow Türkmen Rus we Türkmen Ýapon hökümetara düzümleriniň Türkmen tarapynyň başlyklygyna bellidi we Reşit Meredow bu wezipelerden boşatdy. Sputnik Rus neşrine görä 1 aprelde Russiýa Federasiýasynyň ýaraly güýçläriniň baş ştabynyň başlygy Valeriy Gerasimov we Gorunmak ministriniň orunmasary Aleksandr Fomin Türkmenistanyň ýaraly güýçläriniň baş ştabynyň başlygy Türkmenistanyň Gorunmak ministriniň orunmasary polkovnik Akmurat Annamedow bilen duşuk geçirdiler. Duşugyň dowamyny taraplar harby hyzmatdaşlygy ösdürmege ara alyp maslahatlaşypdyrlar. Ýapon neşrine görä Russiýa NATO agzasy Türkiýanyň Moskwanyň howlusyna öz täsirini artdyrmagyna mähirli garamaýar. Neşr Türk Geňeşiniň taryh, medeniýet we dil taýdan ýakyn ýurtlaryň arasyna hyzmatdaşlygy ösdürmegi maksat edilýändigini aýdýar. Türk prezidenti 31 martda geçirilen resmi däl mecliseden çykyşyna Türk Geňeşine halkara gurama statusynyň berilmegini goldap çykyş etdi. Ol muny geňeşiň halkara awraýynyň ähmiýeti bilen delillendirdi. Dünýäde bolup geçýän özgörüşler Türk Geňeşi ýaly hyzmatdaşlyk guruluşlarynyň ähmiýetini hassa artdyrýar diýip Erdoğan aýtdy. Ýapon neşri geçen gün Dağlyk Qarabağ üstüne 6 hepde dowam eden söwüşde Ankara'nın Azerbaycan'a veren yardımına salgılanýar. Dağlyk Qarabağ üstüne Azerbaycan bilen etnik Ermeni güýçläriniň arasyna turan söwüş Russiýanyň araçylygyna gazanlan parahatçylyk ulalaşygy bilen netijelendi. Munyň ýygyny geçen ýanwarda Azerbaycan Türkmenistan bilen aradaky dawaly ýanygyç käni boýunça ulalaşdy we Türkmen hökümetine ýakyn neşirlere görä Azerbaycan dostluk adlandyrylan ýanygyç käniniň 30 götürümünden peýdalanmagy razy boldy. Bu käniň ýer asty baýlyklarynyň galan 70 götürümi Türkmenistanyň paýyna düşdi. Neke Aziýanyň fiýinine görä Merkez Aziýa sebitindäki güýç görüşünden beýtarap Türkmenistan uly üns çekýär. Ankara Aşgabady Türkü Geňeşe çekýär. Munyň şeýledigine Erdoğanyň soňky aýlarda ýyly iki gezek Türkmenistanyň çagyrışlary güwä geçýär. Ýapon neşriniň ýazmagyna görä Russiýa, Hytaý we ABŞ ýaly ýygy döwletleriň Merkez Aziýa sebitine öz täsirlerini artdyrmagyny hem oňlamaýar. Neşr bu barada Rus daşary işler ministri Sergey Lavrowyň sözlerini sitirleýär. Merkez Aziýada Amerikanlar we Ýewropa ören işçiň, hususan Amerikanlar işçiň diýip neşr Lavrowyň döwlet mediasyna aýdan sözlerini getirýär. Lavrov olary Russiýanyň sebitdäki ýaranlary we strategik hyzmatdaşlary bilen gatnaşyklaryna ziýan ýetirmäge synaşmakda aýplapdyr. Türkmenistan özüniň betaraplyk statusyna salgylanyp Türk Geňeşine ätýaşly çemeleşip gelýär. Ýapon neşrine görä Moskwa Merkez Aziýany öz arbitasyna saklamagy synaşýan mahaly sebitin köp sanly awtoritar liderleri Moskwanyň saýasyna galmagy hyjulunýan bolmagy mümkin. Türkmenistanda meýletin döredilýän özbaşlyk jemgyýetçilik guramasy hataplanýan kärdeşler arkalaşyk etmekden geçen mezuri häkmetiň dowam etdirilmegine şol sanda adamlaryň soňy gelmeýän ýowurlarda dowamly edilmegine hem ýardamçy bolýanlygy habar berilýär. Mary vilayatynyň idara kärhanalarynda kanun esasynda döredilen we işleýän kärdeşler arkalaşyklary öz wezipe borçlaryny ýerine ýetirmeýär tersine işgärler üçin goşmaçy maddi we ruhy kynçylyklary döredilen bir kanun işler bilen meşgullanýar diýip adatlyň ýerli habarçy saýdýar.
Yurdun beýleki tebitlerinde hatta paýtagt Taşgabatda hem azatlyk bilen söhbetdeş bolan adamlar kärdeşler arkalyşyklarynyň işgärlerinden näýilediklerini aýdýarlar. İl arasynda Sowet döwründen bäri profsoýuz guramasy diýilip tanalýan garaşsyzlyk ýyllarynda kärdeşler arkalyşygy diýip adlandyrylan guramanyň işgärleri aýry-aýrylykda gürleşen raýatlaryň tasdiklamyna görä kärdeşler arkalyşygy diýen aňlatmanyň öz kanuny wezipeleriniň nämäni aňladýanlygyny hem unudan meňzeýär. Profsoýuz ýa-da kärdeşler arkalyşygy guramasynyň işgärleri diýilen esasan işgärlerden ol ýa-da beýleki çäre üçin pul ýygnaýan adamlar göz öňüne gelýär ýöne olaryň döredýän kynçylyklary diňe maşgala gydalarynyň hususan da çağlaryň we garrylaryň agdyndan ketip alynýan pullar bilen hem guturmaýar diýip 55 ýaşly Aşgabatly işgär telefon söhbetdeşligini aýtdy. Olar bir topor gerekmejek işleri edýärler, manysyz ýa-da işgärler üçin ziýanly buyruklara gol çekmek üçin döredilen topora meňzeýär diýip marly ýaşaýjy hem bu aýdanlary tasdiklady. İş yüzünde adatça bu guramalaryň agdalary bayramçylyklarda işgärleri berilmeli sowgatlary paýlaýarlar. Edara kärhanalarda geçirilýän ýygnaklarda ýokurdan gelýän görkezmeleriň, buyruklaryň manysyny düşündirýärler. Eger işgärlerde nägilelik bolsa, iş beriji bilen işgäriň arasynda düşünşmezlik dörese hem şol toporyň agdalary çözmeli. Emaýynda adamlar profsoýuza gyssaga düşülende kömek alyp boljak gurama işgäriň arkasyny tutýan hossar hökmünde garamayarlar. Olar mezuri zähmetiň we goşmaça salgytlaryň wekilleri diýip radionyň söhbetdeşleri aýdýarlar. Söhbetdeşlerimiziň sözlerine görä kärdeşler arkalyşyklarynyň başlyklary we topar agdalary köplençi ýagdaýda edara kärhanalaryň başlyklarynyň öz adamlary bolýar we diňe şolaryň bähwitlerine işgärleriň bolsa ziýanyny işleýär. Kärdeşler arkalyşyklary kanun boýunça işgärleriň hukuklaryny goramaly, emma olar hakykatda adamlaryň kanun esasynda bolan hukuklaryny iş ýüzünde ýok etmek üçin göreşýän topar bolup durýar diýip adynyň agdalmazlygyny soran marly işgär radionyň habarçysyna aýtdy. Aýdylmagyna görä edara kärhanalardaky profsoýuz toporlarynyň her aýda ilki bilen edýän esasy işi dürli bahana bilen aýlyk alan adamlardan pul çöplemekden ibaret bolup, olar bu puly edara başlyklaryna eltip berýär. Paxta ýygymy, pileçilik, şugundur hasylyny ýetişdirmek, abuna ýazylşyk, Gyzyl Ýarymay birleşigine serişde ýygnamak ýaly birnäçe bahana bilen pul ýygnalýar. Munyň üstesine bayramçylyklarda işgärleri tiýlaglamak, höweslendirmek üçin goýberilýän serişdeleri hem doly işgärleri siňdirmän arzan sowgatlary alyp berip, göz öňünde tutulan pul başga maksatlara sowulýar. Mysal üçin täze ýylda berilýän sowgatlar üçin möhleti geçen ýa-da geçip barýan süýji kökeleri arzan bahadan alyp, gutulara salyp sowgat hökmünde paýlaýarlar diýip habarçy bilen gürleşen işgärler aýdýar. Mundan başga käbir idaralardaky profsoýuz guramalarynyň alanlaryny az görýändigi öz taýýarlan arzan sowgatlardan hem özlerine köp alyp galmagy çalyşýanlygyny käbirler habar berýär. Profsoýuz başlygy bolup geçen adam derrew gurplanyp başlaýar diýip radio bilen aýry-aýrylykda söhbetdeş bolan işgärleriň biri aýtdy. Şu aralykda Türkmenistanyň Kronikasy neşri eýçiligiň ähli görnüşindäki edara kärhanalaryň işgärleriniň studentlaryň we ýokary klas okuwçylarynyň Aşgabatda 20 martda prezident tarapyndan bag ekmek kampaniýasy başlanaly bäri her gün ýerden edara okuw jaýlarynyň töwereklerinde, seýilgählerde we meýdançylarda özlerine bölünip berilen ýerlerde köçe süpürmäge, zir-zibil çöplemäge çykarylýanlygyny habar berdi. Neşriň maglumatyna görä günde geçirilýän ýoborlarda adamlara polisiýa tarapyndan gözökçülük edilýär we işden gaçalyk edýär diýip bilinen adamlaryň suratlary alınıp olaryň subutname hökmünde prokuratura iýeriljekdigi aýdylýar. Hukuk goraýjylar Türkmenistanyň owu hojulugynda şol sanda paxtaçylykda, pileçilikde, çugundur ýetişdirmekde giňden ulanylýan mezuri zähmetiň bes edilmegine çagyrýarlar. Emma häkimetler bu çagyrışlara jogap bermän, bag ekmek, şäherlerde araççylygy saklamak ýaly işlerde hem mezuri ýoborlary ulanyp adamlaryň iş, okuw we din çalyş wagtlaryny talaýarlar diýip ýerli synçylar aýdýar. Türkmenistanyň kärdeşler arkalyşyklary kanunda aýdylyşyna görä agdalarynyň zähmet we onuň bilen baglanyşykdaky beýleki durmuşykda sady hukuklaryna we bähwitlerine wekilçilik etmek hem-de olary goramak, zähmeti gorap saklamak we onuň şertlerini gowulandyrmak üçin hünär bähwitleriniň umumlygy esasynda raýatlar tarapyndan meýletin döredilýän öz başlyk jemgyýetçilik guramalary bolup durýar.